Türkmenistanyň Medeniyet Ministrliginiň Matumurat Nahy ýaşary guramasynyň merkezine ýaşanyň bilelikde gurnamagyny Türkmenistanyň şekilleniş sanaty muzeýinde renklere singen gözellik atly ýaş suratkeşleriň arasynda çeperçilik bäsişiginiň jemlendi. Berkalar durutun täze ýamynyň galkynçy döwrüne hurmat prezident bilen parasatly ýol başçylygyna ýurdumyzda mehremi enelemeden gelin ýylymyň sarpasy belentden tutulup halkara zinadlar güni münasibetli çäreleri giňden belent geçirýär. Bu ajaýyp bayramçylyk münasibetli ıgnadyran renklere singen gözellik atly çeperçilik bäsişigi ýaş suratkeşleriň çeper dörejiligi bilen höwütini artdyrmak, watanymyzda hemde mehriban halkymyzda wepalylyk ruhyny terbiyelemek, muqaddis maşgaly ojagyny gorap saklamakda uly goşunt goşýan enelemede aýratyn sarpy goýup, olaň awray mertebesini çeperi eserleriniň üstü bilen beýan edýän ýaş zekenleri ýüze çykarmak maksady bilen geçirilýär. Çeperçilik sanatynyň dürli ular boýunça geçirilen bu bäsişige çağlar çeperçilik we sanat mekdepleriniň okuwçylary we ýürüýte çeperçilik we sanat orta hüneri okuw mekdepleriniň talipleri gatnaşyp, olaň işleri muzeýiň binasynda sergilendi. Bäsişige hödürlenen işlerde mehriban enelemede gelin hyzmata wasp edýän mehriban zinanlamada hurmat goýmagy ünleýän olaň sarpasyny belenti tutýan işler bilen tapawutanlar baýrakly orunlara münasip boldular. Şeýlekime Türkmenistanyň çeperçilik sergiler müdirligi we şekilleniş sanatynyň sergi merkezine halkara zinadlar güni münasibetli Türkmenistanyň Medeniyet Ministrliginiň we kärdeşleri arkaşyklarynyň milli merkezine bilelikde guramagyny ýurdumyzyň zinan suratkeşleriniň arasynda ygran edilen gözellik türü diýen zinanlar atly sergi bäsişiginiň jemlendi.